Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap yurdumyzdaqy täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň prezidenti Jenab Ramnath Kovind hem premier ministri Jenab Narendra Modi ýurdun Kerala ştadynyň Kozhikode şäheriniň halkary howamendinde ýolagçy uçurunyň helakçylygy uçurmagy hem bu helakçylygyň köp sanly adam pidalaryna hem şikayet etmelere getirmegi derarly gynanç gatyny berdi. Türkmenistan prezidenti şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň hem hökümetiniň adyndan, şeride hut öz adyndan Gurban Moronlyň doguny garnaşlaryna hem ýakynlaryna şuňgur gynanjyny we medet berje sözlerini beýan etdi. Ejer çekenlere bolsa tez wagtda sagalmaklary baradaky arzuwlaryny aýtdy. Watan habarlary gepleşmede dowam edýär. Hormatly prezident bilen owy hojalyk ulgamyny iýliglerle ösürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurlanmak barada edýän taýtal tagalary ýurdumyzyň zähmet söýür daýhanlaryny täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Milli liderimizden bulgama dünýäniň iň kämil kuwatly owa hojalyk tehnikalaryny iýliglerle satyn alyp bermegi, önümçiligi Alman öňde barjy kazananlarynyň şonuň bilen birlikde daýhançylygyň ata babalarymyzdan gelýän netijeli usullarynyň ornaşdyrylmagy, zähmet önürjiligini ýokurlandyrmagy bol hasylyň kemale gelmegine ýardym edýär. Yurdumyzyň Lewap welaýatynyň zähmet söýür paýtaşlary Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyny zähmet üstünliklerine beslemek maksady bilen tutun ýerli zähmet çekip, gowaçanyň bol hasylyny kemale getirmekligi maksadyny ýadyr. Şuň günlerde welaýatyň ekin meýdanlaryna alınıp barlaýan işler synlasaň gözleňi dokunulýan bol hasyl toplaýan gowaçaly peller Lewaply paýtaşlaryň ardaly maksatlaryna ýetişekdiklerine aýdyn güwa geçýär. Lewap welaýatynyň zähmet söýür paýtaşy Baýwa daýhanlary hormatly prezident bilen ähli taraplaryna kömek gollawlary ýerden bol hasyl almak üçin dördüp berýän giň şertler netijesinde ýylyň-ýylyna ene toprakdan bol paýta hasyl alýarlar. Türkmenistanyň kemeşilik beýtaraplyk derejesiniň 25 ýyllyk şany toýunyň toýlanýan şu ýylynda Lewaply hasyl satlary bol paýta hasylyny kemale getirip, şanly bayramçylygynda zähmet üstünlikleri bilen beslemekligi maksadyny ýadyr. Äderki wagtda welaýatyň gowaçaly pellerini alınıp barlaýan tutumly işleri Lewaply hasyl satlaryň ardaly maksatlaryna ýetişekdiklerine aýdyn şaýatlyk edýär. Aňyrtyna bärsine göz ýetmeýän häzirki wagtda hatyra durup, görseň gözleňi dokunurýan gowaçaly peller halklarda arkada prezidentimize ykbalyny ene toprak bilen baglan zähmet söýür Baýwa daýhanamyza beýmeçör gowunç duýgularyny döredýär. Welaýatyň ähli taraplaryna bol hatyra duran gowaçaly peller işleňi göwnüja ýoly goýlanyna şaýatlyk edýär. Ýerleň daýhançylyk kesbine ykbal edilen tejribelik härinçleri analizmagy, işleňi gowaçy kişiler başlap, şu nöreçenli ýylyň bütün dowamynda agresiýanyň talaplaryna laýyk ýoly goýulmagy, gahrman arkadamyň döredip berýän giň şertlerinden ýerlikli hememe dogly peýdalanmagy, zerurly mineral dökümler bilen dogly üpçünedilmegi, ähli amatlyklary bolan kuwatly ýokary önürjilikli tehnikalaryň dogly güýjüni işledilmegi bol paýta hasylynyň kemale gelmegine ýardym edýär. Bu wagtda Lewap welaýat owy hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat etişki erhanalarynyň işgärläriniň tutun ýerli zähmetini bellemek möhümdir. Häzirki wagtda gowaçalyň köpçüliklerini hatyra durýan döwründe gowaçalara hatar becerilerini geçirmek, mineral dökümler bilen imitlenmek ýaly gowaçanyň hasylygyny ketitleýän möhüm işleň sanly telematik ulgamy arkaly dolanyrylýan fikir hatarly, ýokary önürjilikli döwrubap tehnikalaryň üstü bilen amala aşyrylmagy bol paýta hasylynyň kemale gelmegine, ýokary zähmet üstünliklerini gadanmakda aýratyn ähmiýete eýe bolýar. Häzirki wagtda gowaçalyň hatar becerilerini geçirmek, mineral dökümler bilen imitlendirmegiň gowaçalary şerbet suwuny tutmak arkaly talaba laýyk ýoly goýulanyny belläp geçmek aýratyn möhümdir. Mälim bolşaly gowaçalary şerbet suwuny tutmak topragyň guruplanmagyny, şonuň bilen birlikde de gowaçanyň hasylygynyň ýokurlanmagyna ýardym edýär. Bu çäreleň welaýatyň ähli etraplaryna agresiýanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barylmagy, ekin meýdanlaryna işleň netijeli hem guramaçylykly ýoly goýulanyna şaýatlyk edýär. Bu bolsa Lewaply paýtaşy Baýwa daýhanlaryň 2020-nji Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyny zähmet ýeňişlerini beslejekdiklerine bolan anam fotolanyrýar. Ýurdumyzyň milli baýlyklarynyň biri bolan paýtanyň bol hasylyny kemale getirmek, arkada prezident bilen zähmet söýür Baýwa daýhanamyza edýän anamyny dogly ödemek maksady bilen tutun ýerli zähmet çekýän Lewap welaýatynyň zähmet söýür Baýwa daýhanlary ene toprakdan bol hasyl almakla döredip berýän giň şertler üçin gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar.
Mary welaýatynyň Usat gallaçy daýhanlary Türkmenistan beýtaraplyk mekany ilip atlanýan 2020-nji ýylda döwlet harmanyna 345 000 tonna guşgursuk ak buğdoý hasylyny goşup, özleriniň şertnamalaryny tapşyrygyny üstünlikli berja etmegiň höttesinden geldiler. Olar geljek ýylyň hasyly üçin ýokary hilli tohumlyk buğdoýyň ýeterlik möçörni, ýagny 40 000 tonnadan köprägini taýýarladylar. Vilayetde önürlöne tohumluk gallany arasylap, güýzlük galla ekişi möwsümine taýýarlamak işleri barha gydygalyk häsiýete eýe bolýar. Hormatly prezident bilen vilayetde gurduryp beren täze döwrubap elevatorlaryna dünýäniň öten döwletleriniň täze tehnologilary, enjamlar bilen enjamlaşdyrylan tohumluk gallany kabul edýän bölümden bolmagy, tohumçylyk işiniň puty ilmetasy alınıp barylýanynyň ýeni bir aýdyň misallary. Vilayetin altın fähra Mary galla önümler kärhanalaryna da tohumluk buğdoýlary ýokary hil derejesinde arasalayan täze kuwatlyklan işe girilmegi we möhüm işiň bagtyarlyk zamanamyň talaplaryna laýyk gurulmagyny üpçünediýär. Şu kärhanalaryň tohumluk gallany kabul edýän bölümlerini Awstriýa döwletiniň iň kämil tehnologily tohum arasalaýjy enjamlar oturdulypdyr. Bölümlerde oturdulan şol enjamlaryň her biri möhümde 5 000 tonna tohumluk buğdoý arasalaryny ýetlenler. Güýzlük galla kişine hemme taraplaryna taýýarlyk görülýän häzirki günlerde şol enjamlaryň işi 3 iş çalşygyny alınıp barylýar. Häzir gije günüde şol enjamlaryň her birine degişlikde 80-90 tonna tohumluk buğdoý arasalanýar. Tohumluk gallany arasalayan şol bölümden kersinde ýokary hil derejesinde arasalanan tohumluk buğdoýyň möçöri 3000 tonnadan geçýär. Möhüm arajenik şäheriniň öň ýanyna günlerde tohumluk buğdoýy güýzlük galla kişine taýýarlamak işleri vilayetyň beýleki galla kabul edýän bölümlerine de hemme taraplaryny giňden ýaýbanlarly. Hormatly prezident bilen şu ýyly ýurdumyz boýunça önürlöne bereketli galla hasylynyň bir denetinem zaýat men saklamak barada beren anyk tapşyryklar esasyna Mary welaýatyna da möhüm iş şäherlere durmuşa geçirilýär. Welaýatda ýygnanan galla hasylyny öz wagtyna elevatorlara daşamak üçin ýük awtologlarynyň ýeterlik möçür jemlerini, muňa buğdoý hasylyny elevatorlara belenilen möhretlerde ýetkisiz ýerleşdirmeklige ýardam berýär. Gahrman arkadamyň ekrançy daýhanlar barada edýän taýsy taýlalarynyň çäginde buğdoýyň döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlanmagy ýurdumyň ähli gallaçy daýhanlar bilen birlikde Mary welaýatynyň ekrançylaryna da täze zähmet galkynyşyny döretdi. Olar şu güýzde 2021-nji ýylyň hasyly üçin 170 000 hektar meýdana buğdoýyň welaýatyň toprak hem howa şertlerini ýokary hasyl berýän keselere durnukly görnüşlerini ekmekligi meýilleşdirýär. Mary welaýatynyň ustat gallaçlary iň möhüm azyklyk ekin bolan buğdoýdan ýokary hasyl almagy döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýar. Garaşsyz hemme baky tarapy ýarmadan bedew badylan öňe barýan ykdysadyýatynyň ähli ulgamlarynyň üznüksiz elektrik energiýasy bilen üçinçiligini ýokary derejede çykarmak ýaly gaýry goýulmasy iş häzirki döwürde münasip dowam edýär. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki awada döwlet elektrik bekedinden şu günler bitirilýän işler diňe bir gün matar sebäpden däl, eýsem tutuş ýurdun elektrik energiýasyna bolan isegini kanagatlandyrmakda uly ähmiýete eýe bolup durýar. Awada milli täýäkçilik zorlugy bugün öz başlyk bir ajaýyp şäheri ýadyna salýar. Arkada prezidentimiň paýhatly çözgüdünden badalgalan bu ýurtly taslama laýyklykda gurulyp ulanşy berilýän mehmanhanalaryň, diňjaş merkezleriniň, sport toplumlarynyň, meden durmuş maksatly imaratlaryň sany ýyl saýyn artýar. Hut şu noktaý nazardan gahrman arkadamyň taryhy çözgüde esasyna gurulan awada döwlet elektrik bekedi, kuwatly gaz turbinalary, şeýle-de dünýäň esasy önürçilerinden getirilen beýleki zerur enjamlar bilen bir kemsiz üpçün edilipdir. Hereket edýän mahalyna her bir turbinanyň öz başdak ýagdaýda bolmagy, bu häzirki zaman elektrik bekediniň häsiýetli aýratynly bolup durýar. Ýokary tehnologik elektron enjam üçin gowunajaý şertleri döretmek maksady bilen bu ýerdäki önümçilik desgalaryna emeli ýagdaýdaky mikroklimat gadal saklanýar. Hut şonuň üçin bu beket halkary ürünlerine ekologiýa howpsuzlygynyň talaplaryna dol laýyk gelýän bilen tapawutlanýar. Beketdäki turbinalaryň sady işleme üçin çekilen uzunlygy 14,5 km bolan ýangıç geçirjeti, awtomatlaşdyrylan gaz paýlaýjy enjamy berkidilendir. Açyk paýlaýjy şeýle-de kuwatly enjamlar toplumy ol turbinany awadanyň deňiz ýakatyna Türkmenbaş şäheriniň we tutuşlygyny alanyna ýurdumyzyň elektrik ulgamlary bilen baglanşdyrýar. Bu desga 3 tane esasy we 12 tane lokal beketleri özüne jemlemek bilen awada milli täýäkçilik zorlugyny elektrik togy bilen bökdönçde düpçün edip, baky bir
şahalar dowlatimizin energiýa ulgamlarynyň taýda işlemegine aýgytly täsirini ýetirge. Ýergelen aýtsak Türkmen TV gazynyň hasabyny işleýän bu häzirki zaman bekedi ýurdumyzyň bir bitigi energiýa ulgamyna birikdirilenir. Arkada prezidentimizin yurdumyzyň energetika ulgamary diýen irginsiz aladalarynyň ruhlanan abada döwlet elektrik beketiniň hünärmenleri şöýlün geçin hasabat döwrüni öňde goýulan mailnamany artygy bilen berçä etdiler. Türkmenistan beýtaraplan mekani ýeline beren tepkitlere beslemegi maksat edilýän kärhana hünärmenleri halal zähmet çekip ýokary netijeleri gazanmaga döredip bergen mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza alkyş aýdýarlar. Hormatly prezident Wadaň Türkmen telekeçlerine berýän kömekdir gollawlarynyň ruhlanıp, zähmet çekýän ýurdumyzyň işgör telekeçleri giňerimde ýaýwangan ýani özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine işen goşuşmak bilen hususy ulgamda maksady okkunlyk hem netijeli işlere amal aşyrýarlar. Batly gadamlar bilen ösýän hususy ulgamy ýokary tehnologiýaly enjamlaryň ornaşdyrylmagy netijesinde täze görnüşli önümçilikler ýoly goýulýar. Mars şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan täjir ýoly hususy kärhanasynyň awtologlaryň ýağ süzgüçlerini önürýän önümçilik kärhanasyna da ýeňil we ýük awtologlaryny, owy hojalyk hem gurulşyk tehnikalaryny zerur bolan dürli görnüşli ýağ ýanyş hem howa süzgüçlerini önürmek işleri talaba laýyk ýoly goýulýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürmek barada edýän biýmeçler aladalary hem telekeçilik işi bilen meşgullanýan adamlara döwlet tarapinden berilýän ýeňillikler we döredilýän giň mümkinçilikler işewur telekeçleriň halkymyza zerur bolan önümleri öndürmekdäki iş depkinleriniň ýokurlanmagyna uly ýardam berýär. Hususy ulgamyň önümçilik kuwatynyň ýokurlanmagy netijesinde ýurdumyza daşary döwletlerden getirilýän harytlariň ornuny tutýan önümleriň möçleri barha artýar. Mars şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan täjir ýoly hususy kärhanasynyň durly görnüşli awtologlaryň ýağ we howa süzgüçlerini önürýän önümçilik kärhanasyna da ýurdumyzyň ulaw we owy hojalyk pudoklary üçin gerekli bolan ýağ süzgüçlerini önürmek işleri guramaçylykly alınıp barilýar. Hususy kärhananyň önümçilik pudogy telekeçlere berilýän qarz pul serişdeleriniň hasabyna satyn alynan kämil daşary ýurt tehnologiýaly enjamlar bilen üpçün edilip, bu ýerde ýokary hili harytlary önürmek işleri ýoly goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylan enjamlarda yerli hünärmenleriň zähmeti bilen ýağ we howa süzgüçlerini ýasamakda zerur bolan demir bölejikleriniň bir näçe görnüşleri taýýarlanýar. Bu kärhana süzgüçleri ýasamakda gerek bolan demir metal we beýleki çyýy mal serişdeleri bilen ýeterlik üpçün edilýär. Demir metal böleklerini durly ölçüde kesmek, olardan şekiller ýasamak, kewşirlemek ýaly çylşyrymly işler tejribeli hünärmenler tarapyndan ussatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçiligiň enjamlar toplamy arkaly ýygnalyp taýýar görnüşine getirilen durly ölçegli ýağ we howa süzgüçlerine renkler berilip, Türkmenistany önürli diýilen belgiler goýulyp, olar ýürüte gaplara gaplanylýar. Dünya ülümlerine laýyk gelýän bu ýağ ýanyç we howa süzgüçleri ýurdumyzyň ulaw, owy hojalyk we gurulşyk pudoklary üçin iň zerur we amatly haryt hasaplanýar. Ýokary hili ýağ we howa süzgüçleri ýeňil ýük awtologlaryň, owy hojalyk we gurulşyk tehnikalarynyň ýağlaryny çalyşmakda giňden ulanylyp, olar sad we bökdönşsiz işlemegini gazanýar. Bu önümler owy hojalyk pudogyna degişli edara kärhanalaryň, şeýle-de hususy kärhanalaryň buýurmalary esasyna da taýýarlanýar. Häzirki wagtda bu önümçilik ulgamyna ýağ, howa we ýanyç süzgüçleriniň 90-dan gowrak görnüşi öndürilip, bir aýyň dowamyna olaryň 110 000 sanaty taýýarlanýar. Täzelikde bolsa bu hususy kärhanada Klaas, John Deere kysymly traktorlaryň we beýleki bir näçe owy hojalyk we gurulşyk tehnikalarynyň ýağ, howa we ýanyç süzgüçleri öndürilip başlandy. Işewur telekeçler öz önürýän önümlerini hil gözegçiliginden geçirmek bilen olary ýurdumyzyň içerki bazarlaryna, sowda dukanlaryna, ýağ çalşylýan nokotlaryna uğradýarlar. Hormatly prezidentimiziň telekeçlere berýän kömekdir gollawlarynyň ruhlanyp işleýän işewurlar öz önürýän ýokary hili harytlarynyň görnüşlerini geljekde de artdyrmak maksat edinýärler. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň her bir günni ýokary iş netijeleri bilen jemleýän işewur telekeçler hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.
Hormatly prezident bilen taýsy taýlalar netijesinde ýurdumyzda manaşyrlayan giň möçürlü özgertmeden şäginde telekeçilik ulgamyny bazı ykdysady şertlerinde bäsleşe ukyply önümçiligi ýola goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Işıgır telekeçilen çekýän asyrly zähmetleri bilen önümçiligi täze öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur bolan ýokary hili harytlary öňürmek işleri talaba laýyk alınıp barylýar. Döwlet başçylygynda telekeçiligi giň bermek ony döwrabap ösürmek barada geljegi nazarlayan il ýurt bähfetli kararlary Ahal welaýatynyň telekeçileriniň geljekde dörejlikli hem has netijeli işlemek baradaky höwüslerini täze badarlar berýär. Ahal welaýatynyň merkezi Änew şäheriniň çägine gerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan täçhil hususy kerhanasy soňky ýyllarda öňürgen önümleriniň ýokary hilligi bilen ilat arasynda giňden tanalýar. 1,5 hektar goly meýdanda yerleşýän dünýäň iň kämil tehnologik enjamlary oturdurylan bu kerhanada ilatyň köp isleg bildirgen hojalyk önümlerinden çyýly süpürgüçleň 15, 64, 72, 120 santy yerleşdirilen 10 görnüşi, polietilen torbalagyň bir neçe görnüşi öňürilýär. Hasta qiýgy kerhanada çyýly süpürgüçleň bir gece günüýdiň dowamyny ortaça 27-28 miň santy, polietilen torbalagyň bolsa 1,5-2 miň tonna taýýarlanýar. Çyýly süpürgüçleri öňürmeklik üçin ýanbaş çeşmesiniň arasylanan suwundan peýdalanýar. Kerhanada öňürilýän çyýly süpürgüçler üçin ulanylýan ýakymly is berji maddalar bolsa, olan geçkinli harytlary öwrülmegine iterge. Polietilen torbalagyň bolsa ýokary hil derejesinde bolmagy bu ýöne bilen günnelik buýrmalar etätine müşterileriniň gün saýyn artmagyna getirge. Täçhil hususy kerhanasynda öňürilýän ýokary hilli önümler ýurdumyň paýtagty Aşgabat şäherine hem de welaýatlarymyzda uradylýar. Kerhanada öňürilýän ýokary hilli önümleň ak bazarlary sewda merkezlerine bedät durmagy, bu önümleri öňürgen iş hunermeliň ihlatlarynyň hem zähmetleriniň kemsizligine düşýäniniň aýdyň mysallary. Häzirki wagtda kerhanada iş hunermeliň onuň uğra zähmet çekip, işler çalçyk esasyna alınıp barylýar. İşimizde barhaýlarlayan bu kerhanada geljekde de ila tarapyndan has köp isleg bildirilýän önümleň täze görnüşlerini öňürmekligi ýola goýmak gödeňine tutulýar. Ýeri gelende bellemeli zatlaryň ýene-de biri häzirki döwürde bu kerhanada gigiyenik temizleyici antibakterial terişdelen bir neçe görnüşleri öňürilip ilat köpçüligine ýetirilýär we olar uly islegden peýdalanýar. Bordo kerhanaň işgärleri daşary ýurtlyk hunermenler bilenim ýakyn hyzmatdaşlykda bolýarlar. Kerhanada işgärlen gün orta ara kesmesi wagtynda naharlanmaklary hem dinç almaklary üçin oňaýly şertler döredilen. Kerhanaň ruhy bilen hem agdyr işgärleri ýurtymyzda telekeçilik ösürmek uğruna edýän ýadawsyz tagalasy üçin milletiň arkadagyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Gahryman arkadamyň taýsy taýlalar netijesinde berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ýurdumyň edermen daýhanlaryny ene toprakdan bol hasyl ösürip ýetişdirmek üçin ähli amatly şertler döredilýär. Şeýle döwrabap mümkinçilikler bolsa ýurdumyň ak bazarlaryny ýylyň islenlik pasynda teri göýök bakçy önümleri bilen bökdönşi üçin etmekde münasip orun tutýar. Tutuş ýurdumyzda bolşýaly Balkan welaýatyna da öz işiniň ustady bolan bakçyçy daýhanlar netijeli zähmet çekip, olar Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň şu owy hojalyk möhsümini ekrançylyk meýdanlaryna gawun nur garpydyň bol hasylyny ýetişdirdiler. Döwletli diýarymyzyň ähli ýerine bolşýaly şuň kuwunny Balkan welaýatynyň bakçyçy bawa daýhanlarynyň egsilmez gaýrat, ýadawsyz ahlas siňdiren bakçy meýdanlary gözüňi dokundurýar. Melim bolşýaly bereketli toprağymyzda ýetişdirilýän bu behişli nygmatlar diňe bir özüniň daşy görnüşi bilen tapawutlanman eýsem datly, süýji tagamy bilen dünýä äşgärdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň bawa daýhanlarymyza döredip berýän döwrubap şertlerdir mümkinçilikleri bolsa, olara hassa gaýratly, tutan ýerli zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Welaýatda şu ýyl gök bakçy ekinlerinden bol hasyl almakda etraplaryň zähmetsewer bawa daýhanlarynyň gazanýan gowunlarjy netijeleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Bakçyçylykda esasanam gawunlar garpyzlaryň durly görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde. Olardan bol hasyl almakda gazanylýan netijelerim öwwe münasipdir. Balkany bakçyçylar süýjülükde şeker nabatdan süýji, balan datly gawunlaryň we garpyzlaryň ençeme görnüşlerini ýetişdirmekde uly ustatlyk görkezip gelýärler. Bakçy meýdanlaryny görse her bir görnüşiň tebiği aýratynlyklaryna görä, agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýydak işleri, gurumaçylykly ýola goýuldy.
Şeýle-de oňat hasyl almakda geçen ýyllaryň baý tejribesi öwrenilip, yerli toprak howa şertlerine uygunlaşan yaramly görnüşler saýlanýar. Hemem öňde barjy alman gadananlarynyň netijeli peýdalanylýar. Bu uğurda Balkan welaýatyna gawunlaryň we garpyllaryň täze görnüşlerini döretmekde alnyp barýan işler hem özüniň bähwitli netijesini berýär. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýelinde welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna ýa-dosuz aladalar bilen ahlasy çekilen zähmetiň netijesinde gawunlar garpyllaryň bol hasyly kemale getirildi. Häzirki wagtda bolsa ýetişdirilen bol hasyly öz wagtyna ýygnap, terligine ilata ýetişdirmek işleri gyzgalaňly dowam etdirilýär. Ýetişdirilen hasyl hem ak bazarlara we beýlek sowda nokatlaryna köpçülikden uğradylýar. Netijede ak bazarlarymyzyň bolçulugy mukaddes saçaklarymyzyň rızkyl bereketine hasam artdyrýar. Şeýle-de ene toprağymyzyň bereketi, daýhan zähmetiniň şyryn meýwesi bolan gawun garpyzlardan kakdyr toşup ýaly, uly isleglerden peýdalanýan milli nymatlarymyzdan taýýarlanýar. Şu günlerde bolsa arasy pek zähmetlerinden bereket tapýan Balkany bagy daýhanlar Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylnyň her bir günni ýokary netijeli besleme uğruna hassa tutan ýerle zähmet çekýärler. Şeýle-de olar döredip beren döwri we şertlerdir mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň Daşoğul welaýatynyň telekeçleri hormatly prezident bilen döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanyp, alyp barýan işleriniň depkinlerini sähelçe de gowşatmaýarlar. Olar Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýelinde dürli görnüşli önümleri öňürmek boýunça netijeli zähmet çekýärler. Bolsa ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplarynyň şanly 25 ýyllyk bayramyna münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanjakdygyna şaýatlyk edýär. Daşoğul welaýatynyň telekeçleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň beýik ösüşlerine daxil bolmak özleriniň baş maksaty hasaplaýarlar. Türkmenistanyň senaatçylary we telekeçler birleşmesiniň agdarlaryna önümlerini ilata höderlemek üçin döredilen şertler diýsen gowandyrjydyr. Olaryň arasynda arwalyny öndüren adamlaryň bolmagy ýürüte bellenmäge degişlidir. Arwalynyň durry görnüşleriniň bolmagy aljylarda kanagatlanma döredýär. Arwaly hakyky tebegi derman terişdetdir. Hakyky tebegi bal bejerji häsiýetli, alış-salış ýagdaýlar kadalaşdyrjy bolup, bu önüm iýmit siňdiriş ulgamynyň işini kadalaşdyrmagy, bedeniň goraglyk güýçlerini ýokarlandyrmagy kömek edýär. Balyň peýdaly häsiýetleri onuň tebegi gelip çykyşy bilen düşündirilýär. Balyň düzümine esasan vitaminler, kalium, magni ýaly mineral maddalar girýär. Arwaly vitaminleriň aglabasyny özünde jemleýär. Dermanlyk otlardan toplanan ballar öz görnüşleri boýunça tapawutlanýar. Bu bolsa adamlara özleri üçin zerur bolan baly hemde baly önümlerini taýlap almagy mümkinçilik berýär. Welaýatda balçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň az däligini bellemek gerek. Welaýatda telekeçler we hususiyetçiler üçin arwalyny öndürmäge we ilata höderlemäge ähli mümkinçilik şertleri döredilendir. Iqtisadiýatyň döwlete degişli däl we ölegine zähmet çeken adamlar insan saglygy üçin iňen ähmiýetli bolan bu önümleri öndürmäge we ilata höderlemäge döredilen şertlerden hoşal bolýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna gödeňine tutulýan wezipeleriň hatarynda hususiýetçilikdäki düzümler ösdürmek ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Şonuň üçin güneşli diýarymyzda bu uğurda zähmet çeken adamlaryň hatarlary barha artýar. Şonuň netijesinde ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilen örünler bilen ygtybarly üpçün etmek boýunça şowly netijeler gazanylýar. Bu wagtda arwalyny öndürjileriň goşýan goşantylary gowandyrjydyr. Daşoğul welaýatynyň baly öndürjüleriniň gazanýan netijeleri munyň aýdyň misallar. Olaryň tutan ýerli zähmeti ýylyň bütün dowamyna ilaty baly önümleri bilen bökdençli üpçün etmäge münasip goşantyr. Hormatly prezident bilen görkezmelerini oralyp ýurdumyzyň mallarlary, mallyň baş sanyny artdyrmak hem olardan alynýan önümlük mukdaryny artdyrmak barada iýdigderli işler alyp barýarlar. Häzirki döwürde mallarçylyk pudugynyň esasy wezipesi ýurdumyzda ygtybarly azyk bolşulygyny gazanmak, elatymyzda ýokary hili önümler bilen dowly üpçün etmek, taýýar önümleri dünýä bazarlaryna çykarmak babatda ýurdumyzyň ykdysadyýatyny putulandyrmagy öz münasip goşandyny goşmakdan ibaretdir. Ýurdumyzda şeýle möhüm wezipeleri özleriniň münasip goşantlaryny goşýan telekeçi kärhanalary ören köp. Şolaryň biri Ahal welaýatynyň Göktepe tarabynyň Ahal daýhan birleşiginiň çägine ýerleşen gudratly önüm harit nişanly düýe çalyny önürýän hususy kärhanasyr. Melim bolşýaly düýeli we dünýeli we. Sygansaň düýe saglygy güwe diýilip halkyň tarapyndan hemişe uly baha berilip gelinen düýe malynyň hiç bir argady ýok. Onuň ýüňüm, etem, ýağam, süýdüdir çalam insan üçin tenekar hasaplanýar.
Arkada prezidentimizin yurdumyzda düýdarçylyk ösürmek barada aladylary hemde düýe çalynyň önümçiligi boýunça kärhanalary gurmak barada öňde goýun wezipelary bu pudakda zähmet çeken adamlary çäksiz begenlerdi. Muňa jogap edip yurdumyzda bulgan bilen meşgullanýan telekeçiliň sany barhartya. Ahal vilayetiniň Göktepe etrabynyň Ahal Daýhan birleşiginiň çägine yerleşýän düýe çalyny öndürgen hususy kärhana hem şolun biri bolup durýar. Kärhanada häzirki wagtda 500 goloý düýe bolup, olardan 200 goloý sagymlyk düýeler, 100 goloý torum galany bolsa köşekdir. Garawum çölüne bitýän dermanlyk häsiýeti bolan ösümliklerden imitlenip ýaşaýan bu düýelerden alynýan süýtden kärhanaň agdy bir işgärleri günnelik 2 tonna düýe çalyny öndürip, halkymyzyň bu önüme bolan islerini kanagatlandyrmagy özleriniň goşantylaryny goşýarlar. Kudretli önüm harit nişanlı bu hususy kärhanada önümçilik işleriniň ählisi awtomatik enjamlar arkaly amala aşyrylýar. Kärhanada öndürilýän önümleri gaplamak üçin gerek bolan plastik gaplar onuň özüň tehnologik enjamlarynyň kömegi bilen öndürilýär. Bu kärhanada düýe çalyny we agarany taýýarlamagyň aýratyn tarapy düýe süýdüni bişirmeden emeli turşudyjylary goşmadan taýýarlanýanlygydyr. Turşamanyň emele gelmek üçin 4 sagat, süýt turşu tagamynyň we özüne mahsus bolan ýetiniň bolmak üçin bolsa 6 ýa-da 8 sagat wagt gerek bolýar. Kärhanaň dähmetsör işgärleri tebiği antibiotikler işde bolan, tebiği ajatma ýoly bilen alynýan düýe çalynyň taýýarlanylyşyna aýratyn ün serip, süýde şol bir temperaturada, ýagny 20 gradusda saklaýarlar. Bu bolsa önümdäki tebiği minerallar we vitaminler toplamynyň üýtgüsi saklanmagyna itergi berýär. Şeýlede bu kärhanada 100 göterim arasy ekologik önüm bolan agaranyň günnelik 100 kilogramy öndürilýär. Yeňil siňýän laktozany özüne jemleýän düýe çaly we agarany türkmen halkynyň iň söýgüli önüm bolmak bilen gudretli önüm harit nişanly kärhanaň geçkenli haridedir. Düýe çalyny we agarany öndürgen bu hususy kärhanaň agdy bir işi hunermenleri ýurdumyzda telekeçiligi giňden ösürmekde berýän gollawlary üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayetlerine we paýtagtyna Aşgabatda 8 awgustda saat 20-den 9 awgustda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna Adkem burtu howa bolup Demiralk gulmatlaryň teleskontu 9-4 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna Adkem burtu howa bolup Demiralk gulmatlaryň teleskontu 7-12 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az burdu howa bolup Demiralk gulmatlaryň teleskontu 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 19-24 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna az burdu howa bolup Demiralk gulmatlaryň teleskontu 8-13 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşowdy vilayatyna Adkem burdu howa bolup gulmatlaryň teleskontu 9-14 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda az burdu howa bolup Demiralk gulmatlaryň teleskontu 8-11 metre ýetýän şemal usaryp, howa gijetine 22-24 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýl bolar. Şeýlede ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 9-dyna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy araşdyrylýar. Iriz watandaşlar, şunları howanyň üzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 22 göterim artmagy bilen baglanyşykly
Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetiren oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýäs. Mehman ileşer. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunundan watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan, ähli wagtlarda ösüşler seni. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edildiler.